Salam mehriban adamlar, yurdumuzdaki o dünyadaki täzelikler bilen tanıştyrýan Türkmen portaly hepdäniň täzelikleri. Türkmen portaly hepdäniň täzelikleriniň susanlar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, çarwadarlaryň 5-nji bütün dünýä oýunlarynyň açylyş tabradyna gatnaşdy. Türkmenistanyň başlanýy Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji sessiýasyna kabul edildi. Aşgabatda TEF 2024 may oýun forum geçirildi. Türkmenistan we Awganistan täze infrastruktura detgalan açdylar. Alparslan Begençew ýurdun taryhyna ilkinji bolup ýaşlaryň arasynda erkin görüş boýunça dünýä çempionatynyň çempionu boldy we beýlik täzelikler. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş taparyny amala aşyrdy we bu şäheriň gurulşygynyň ikinji tapgyrynyň desgalarynyň taslamalary bilen tanışdy. Taparyň dowamyny ol degişli ýol başçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi we täze şäheriň ýollog düdümine degişli desgalaryň taslamalary bilen tanışdy. Gurbanuly Berdimuhammedow durmuş maksatly binalaryň ýollog düdümine degişli desgalaryň taslamalary, binalaryň içki we daşky bezek işlerine degişli terişdeleriň bir näçe görnüşleri görkezildi. Olaryň hataryna Döwraba demir ýol medeniýetiniň durky täzelenýän Aşgabat Göktepe ýolunyň ugruna guruljak köp zolakly köprüýiniň we sowda hyzmat etiş toplumynyň Azgan şäherçesine giriş arkasynyň Akhan we Köpekdağ şaý ýollarynyň çatyrygyna gurulmagy meýilleşdirilýän taýçanak binasynyň şäheriň ışıklanýyş ulgamynyň taslamalary, köprüleriň germegleriniň görnüşleri bar. Arkadaş şäherine saparynyň dowamynda Türkmen halkynyň milli liderine Koreýa Respublikasyna geçirilen halkara sergide bu akylly şäheriň münasip bolan täze halkara bayraklar gowşuruldy. 6 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 78-nji sessiýasyna Türkmenistanyň başlangyjy bilen hemde milletler bileleşigine agza döwletleriň biragyndan gollamagyna Birleşen Milletler Guramasynyň oýunlary atly kararnama kabul edildi. Dünýäniň 87 döwleti bu başlangyç awtardaş bolup çykyş etdi. Bu kararnamanyň kabul edilmegi halkara jemgyýetçilik tarapyndan spordy ösdürmek babatda alınıp barilýan işlere berilen ýokary bahadyr. 8 sentýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Astana şäherine iş taparynyň dowamyna Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayew bilen dowuş geçirdi. Dowuşyň dowamyna taraplar ananyşmak, diň hukuklyk we özara milli bähriýetlere hormat goýmak ýöreliklerine esaslanýan döwletara gatnaşyklaryň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Şunna sowda, neft gaz toplumy, oba hojalygy we energetika ýaly ulgamlarda hyzmatdaşlygyň ileri tutulan ugurlaryna aýratyn üns çekildi. Kasym-Jomart Tokayew bilen dowuşykdan soňra Gurbanuly Berdimuhammedow çarwadarlaryň 5-nji bütün dünýä oýunlarynyň resmi açylyş dawrasyna gatnaşdy. Çäre Astana Arena stadionuna Amar Sehradaky dowuşyk şygaryna geçirildi. Şu ýyl oýunlara Türkmenistandan 29 türgen we 6 tälimçi gatnaşýan. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ata Halifoň hemde welaýetlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onda ýurdun oba hojalyk toplumyna we sewitlerde alınıp barilýan işler ara alyp maslahatlaşyldy. Esasan badalga berilen paxta ýygymy mögsümine taýýarlyk işlerine aýratyn ünslerildi. Döwlet baş tutan ýetişdirilen hasily ýetkisiz ýygnamagy üçin etmek üçin paxta kabul ediş nokatlarynyň, harmanxanalaryň, kombaynlarynyň we paxta daşamak üçin ulanylýan awtologlaryň mögsüme dol taýýarlygyny ýene bir gezek barlamak tapşyrdy. Aşgabatdaky ýyllyk mehmanhanasyna Türkmenistanyň maýy goýun forumy ugurdaş sergiler geçirildi. Bu forum we sergi ýurdun ykdysadyýatyna maýy goýunlar çekmek üçin möhüm halkara meýdança boldy. Çäräniň guramaçylary hökmünde Türkmenistanyň daşary işler, maliýe we ykdysadyýat ministrlikleri hemde sowda senagat edarasy çykyş etdi. Forumyň işine hökümetiň agzalary, ýurdun ministrlikleriniň we pudoklarynyň dolanýyş edaralarynyň, diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşçylary, şeýle hem dünýäniň awraýly bilermenleri, öňdewarjy we milli halkara kampaniýalarynyň wekilleri gatnaşdy. Türkmenistanyň maýy goýun forumy 11 sentýabrda öz işini tamamlady. Olaryň hataryna Serhadabat turguny demir ýol geçelgesiniň uzunlygy 177 metr demir ýol köprüsiniň açylyş dawarasy, Mary welaýatyna şatlyk bir gazgysaçy bekediniň düýbüni tutmak dawarasy bar. Serhadabat Hırat optik süýümli ara gatnaşyk geçirjesiniň gurulşyk işlerine badalga berilmegi möhüm waka boldy.
Mundan başga-da Turgunly demir ýol bekedining Guur portunda ammarlar toplumynyň hemde Turgunly Hırat demir ýolunyň birinji tapgyrynyň Turgunly sanabar bölегiniň guruluşy işlerine badalgy berildi. Çäräniň ahyryna Owganstanyň Hırat welaýatyna ýerleşýän Nurel Jahat elektrik bekedini işe girmek dabaraty geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Malaziýanyň daşary işler ministri Datta Ser Utama Haji Muhammed bin Hasji Hasany kabul etdi. Duşuň dowamynda mehman Malaziýanyň 17-nji ýokary başlygy Sultan Ibrahim ibn al-Mahrum Sultan Iskandaryň we Malaziýanyň premier ministri Anwar Ibrahimyň mehirli salamyny ýetirdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow bu saparyň Türkmenistan bilen Malaziýanyň gatnaşyklaryny ösdürmekde ähmiýetini belledi. Öňde boljak duşuklaryň we depleşikleriň üstünlikli geçirecekdigini ynanmyllarda hemde iki ýurdum arasynda deňlik we birek-bire we hormat goýmak ýöreliglerini esaslanýan dostlukly gatnaşyklara ünsü çekdi. Neft gaz pudağına hyzmatdaşlygy aýratyn ünsü çekildi. Bu ulgamda Petronas kompaniýasy ugla we darat baýlyklaryny gazyp almak we hunarmenler taýýarlamak taslamalarına işçiň gatnaşýar. Brüssel şäherine geçirilen aýlagdaky Arap döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine agza ýurtlaryň Merkezi Aziýa döwletleriniň hemde Mongoliýanyň ilçileriniň ilkinji duşugyna Türkmenistan sevtara hyzmatdaşlygy ösdürmek başlangyjyny öňe sürdi. Türkmenistanyň ilçisi Sapar Pelwanow özara gatnaşyklaryň hemişelik mexanizmini döretmegi, şol sana daşary işler ministrliginiň derejesinde ýygydarly duşuklary, şeýle hem iki sevdiň ýurtlarynyň arasynda sowda forumlaryny we medeni alyş çalyşlary guramagy teklip etdi. Aşgabatda Wengriýanyň Türkmenistana täze berlenen adatdan daşary we dowlagy tiýarly ilçisi Josef Roş täze borçlaryna girişdi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça mejlisiň başlygy Gulmanowa ilçiden anan çykatyny kabul etdi. Milli parlamentiň ýolbaşçysy diplomatiýa jogapkärli diplomatik wezipe bellenilmegi bilen gutlar işinde üstünlikler ardy etdi. Türkmenistanyň mejlisiniň wekiliýeti Xiwa şäherine geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň ikinji parlamentara maslahatyna gatnaşdy. Forum Merkezi Aziýa döwletleriniň arasyndaky dostlukly hyzmatdaşlygy parlamentler derejesinde gollamagy, sevitde parlamentara gatnaşyklary ösdürmäge, ýurtda durmuş ykdysady ösüşlere parlament wekilleriniň işçiň gatnaşygynyň oňy tejribelerini ýaýratmaga gönükdirlenler. Prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisiň gün tertibine döwlet durmuşynyň bir näçe möhüm meseleler gerdirildi. Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 33 ýyllyk bayramyna gabatlanyp Aşgabatda täze durmuş maksatly binalaryň ulanylmagy berilmegi münasibetli dabaralar geçirmek meýilleşdirilýär. Hususan Parahat 7 ýaşaýyş toplumyna her biri 54 öýlü 4 sany 9 gatly hemde her biri 36 öýlü 9 sany 9 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň we seýilgähiniň açylyş dabaralary geçiriler. Şunuň bilen baglykda meden durmuş maksatly binalary abatlamak, olaryň ýanyşyk ýerlerini, seýilgähleri, baglary, suwçu durumlaryny abadanlaşdyrmak, şeýle hem bede gullerini ekmek boýunça işler ýygydarly alınıp barýar. Dünýäde maliýe analitikleri adamlaryň taryhynda ilkinji trillionerin peýda bolup biljekdigini saklaýarlar. Olaryň hasaplamalarına görä, Amerikaly işgewir Elon Musk'ın EYM 2027-nji ýyla çenli bu görülüp estilmedik baýlyk derejesine ýetmek mümkinçiligi bar. Musk'ın emlägini her ýylda ortaça 110 götürüm artmagy, şeýle batyrgaý saklamany öňe sürmek üçin esas sürýär. Gyzykly ýeri, Musk trillioner diýen ada ýeketek dalaşgar däller. Bilermenleriň hasaplamalarına görä, Hindi işgewiri Gautam Adani hem bu ajaýyp derece 2028-nji ýylda ýetip biler. 14-nji sentýabrda Moskwadaky halk hojalygynyň gadananlarynyň tergidinde ahalteki atlarynyň bütün Russiýa fergi şuwulyň geçirildi. Taryhy 5000 ýyldan gowrak döwre uzayan bu gadym tokum Türkmenistany ösdürip ýetirdi. Bu çäre Russiýanyň ahalteki atçylyk hojalyklarynyň birleşiginiň gollap bermegine guruldy. Oňa Russiýanyň öňde barjy atçylyk ýerhanalaryndan we hojalyklarynyň bu tokumyň 30-dan gowrak naýbasy wekili gatnaşdy. Ýa fergiden başga da tomoşçular atlaryň çykyşlaryna we türkmen medeniýetine mahsus bolan atlar üçin bayramçylyk belegleriniň görkezden adat belegler bäteçigine tomoş etdiler. Turkish Airlines uçýan uçurlarynyň giňildiýänini habar berdi.
2024-nji ýylyň 4-nji dekabryndan başlap aviakompaniýa Awstraliýanyň iň uly şäheri bolan Sydney'e uçup başlar. Hem de bu aviakompaniýanyň bu iklima ilkinji göni gatnaw ugry bolar. Istanbul bilen Sydney'ň arasyna gatnawlar hepdede 4 gödek döwrüp Airbus A350 uçuruna amal asyrlar. Uçuşyň dowamynda Kuala Lumpurda çeýniki gonş gözüne tutulýar. Bütün dünýä Saglyk Goruş Guramasy maýmun mammat keseline garşy ilkinji tanjymy taýyklady. Danyda döredilen bu derman Desapsinodan üstünlükli geçti. Bu amal tanjymy ösýän ýurtlarda satyn almak üçin olurma bolup hyzmat edýän dermanlaryň resmi sanawyna ýermäge mümkinçilik berýär. Bütün dünýä Saglyk Goruş Guramasynyň baş direktori bu wakanyň ähmiýetini noktady we muny häzirki wagtda Afrikada keseliň tiz ýaýramagy bilen baglykda hem de geljekde öňüne alyş şäherler üçin kesele garşy görüşde möhüm ädim diýip atanyrdy. Sport habarlary. Türkmen Turgony Alparslan Begençew ýurdun taryhynda ilkinji bolup 20 ýaşaşany ýaşlaryň arasynda erkin görüş boýunça dünýä çempionatynyň çempionu boldy. Bu taryhy üstünlük Ispaniýada geçirilen ýaşda kazandy. Alparslan 79 kilogram agram derejesinde ýaşyň ähli tapyllaryny ynymly geçdi we finalda Amerikaly turgun Zachary Ryder'i 5-0 hasabyna yeňdi. İn ýokary baýrak uğurnaky ýolly Türkmen Turgony garşydaşlarynyň bir utuk hem yeňilmän jemi 46-0 hasabyna 5 ýeňiş kazandy. Türkmenistanyň beden terbiýe we sport manadan komitetining başlygynyň ornatary Ferdar Ataýew Volga Devletiniň beden terbiýe, sport we ýagaçylyk universitetine barıp gördi. Taparyň dowamyny Ataýew universitetiň alyp barýan işleri we infrastrukturasy, şolsana okul laboratoriýa toplumy, universitetde muzeý we ilmi gözlük institutynyň häzirki zaman enjamlary bilen tanışdy. Şunu Digital merkezinde aýratyn ün şekilde. Ýokary okuw merkezine gedelenji ilmi gözlük institutynyň direktori Aleksey Zverev alyp bardy. Halkara Gimnastika Federasiýasynyň prezidenti Morinari Watanabe resmi tapar bilen Aşgabat şäherine geldi. We Türkmenistanyň paýtagynyň sport infrastrukturasy bilen tanışdy. Watanabe Olimpiýa şäherçiligindäki gimnastika zalaryny gözden geçirenden soň ýaş turgunlaryň ägir uly mümkinçilikleriniň bardygyny belledi we olaryň ösüşini ollamaga taýardygyny aýtdy. Halkara Gimnastika Federasiýasynyň prezidenti Türkmenistana turguny üçin döredilen ajaýyp şertleriniň özüne ýakymly täsir garanyny belledi. Hem de özüne garan täsirleri Yaponiýadaky we Hytaýdaky hädeslerden paýlaşanyny aýtdy. Ol Halkara Gimnastika Federasiýasynyň Türkmenistana bu sportyň ösmegine hemme tarapdan gollap gelecekdigine inanyldy. Şeýlede Morinari Watanabe geljekki Olimpiýa oýunlaryna türkmen gimnastikaçylarynyň gatnaşmagyna umyt bildirip, muňa özi turgunlar we federasiýa üçin umumy arzuwdan aýtdy. Mehmanlar size getirmek isleyen wakalarymyz şulardan ibaret. Ähli habarlar bilen Türkmen Portal web-saytymyzdan dollygyna tanışyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň, Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.